Habarlar gündölüğü gepleşigimizde Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça bilermeni Bruce Panier'in syny bilen dowam etdirýäris. Makalanyň mazmunyna geçmezden ozal, onda öňe sürülen pikirleriň awtoryň özüne degişlidigini, olaryň Azatlyk Radiosynyň resmi pozisiýasyny aňlatman bilýändigini nykdaýarys. Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýakynda Özbekistana sapar edip, Özbek prezidenti Şawkat Mirziýoýew bilen gepleşikler geçirdi. Aslynda bu iki lider soňky döwür inçemedik özara duşuşdurlar. Bu olaryň özara oturup häzir regiondaky inderwaýs meselelerini Owganystana maslahat etmek üçin örän möhüm boldy. Sebäbi Türkmenistan bilen Özbekistanyň ikisi de özleriniň günorta goňşusy wagtynda meňzeşräk siýasaty ýürüdýärler. 5-nji oktýabrda geçirilen maslahatda prezidentleriň ikisi de ýurtlarynyň Owganystan halkyna himayet bermegini dowam etdirjekdiklerini aýan etdiler. Mirziýoýew Owganystandaky ýagdaýlaryň regionyň howpsuzlygy we durnukly ötüşi üçin uly täsiriniň bardygyny belledi. Bu ýerde beýanatyň durnukly ötüş diýen ýeri has uly ähmiýeti iýedir. Sebäbi hem Türkmenistanyň hem de Özbekistanyň uly bähwit görüp biljek proýektleriniň durmuşa geçmegi üçin Owganystandaky ýagdaýlaryň durnukly bolmagy, şeýle de ýurduň başynda kim bolsa da ular bilen hyzmatdaşlygyň ýoly goýulmagy şertdir. Türkmenistan üçin bu ýylda 33 milliard metr kub türkmen gazyny aktarmagy göz öňünde tutýan 1800 kilometrlik Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Hindistan ýagny topuk gaz geçirici proýektidir. Bu proýekti 1990-njy ýyllaryň aýaklarynda Talabanyň Owganystanyň aglaby tewitlerine gözegçilik eden döwri amala aşyryp boljak ýaly bolup görünse-de, soňky wagt Owganystandaky durnuksyz ýagdaý sebäpli ony umuman durmuşa geçirip bolmajakdygy öýdüldi. Aşgabatyň Talaban wagtyndaky häzirki tutumy Türkmenistanyň ozalky prezidenti Saparmurat Niýazowyň alyp baran siýasaty bolup durýar. Ýagny şol döwür Aşgabat Owgan siýasatyndan çetde durup Türkmenistanyň ykdysady bähwitlerini ileriletmek üçin häkimet başyndaky islendik güýç bilen işleşmäge taýýardy. Pakistan top proýektiniň amala aşmagyny isleýär. Islamabadyň Talaban wagtynda hem beýleki islendik döwleti garanyňda has uly täsiri bar. Häzir dünýädäki gaz narhlarynyň rekord derejede ýokary bolmagynda galan döwri, ýagny gazyň 1000 metr kubynyň $1000 bahalanýan wagty Türkmenistan topuk proýektiniň öňe ilerlemegine sabyrsyzlyk bilen garaşýan bolmaly. Proýekt bilen baglylykdaky sermaýaçylary we mali teristlerini tapmak integi mesele bolmagynda galýar. Türkmenistan gaz geçirjiniň öz üstünden geçýän Owganystanyň terhidine çelini bölüginiň gurulşyny tamamlandygyny aýdýar. Sol bir wagtda geçmişde Aşgabatyň bu öňe sürmesine käbir şüpkeler hem bildirilipdi. Emma häzir gaz geçirjiniň Türkmenistan bölüginiň tamamlanandygyna çalym edýär. Iň azyndan 2019-njy ýylda Russiýanyň Chelyabinski turboprokatny zawodundan geçirjiniň segmenti üçin $219 million harçlanypdy. Özbek prezidenti Mirziýoýewiň hökümetiniň hem Talaban babynda Niýazowyň çemeleşişini ulanýandygyna meňzeýär. Özbekistanyň ýagdaýynda soňky 15 ýylyň dowamında Özbekistany we Owganystany baglanşdyrýan infrastruktura proýektlerine ummasyz köp pul harçlandy. Bu proýektlaryň käbiri entek tamamlanmady, käbirlerini düýbünden giýirilmedi. Emma bularyň arasyndan ikisi, ýagny demir ýol we täze elektrik geçiriji proýektleri Özbekistan üçin iňňän wajyp bolupdyr. Häzir hem Türkmenistan hem de Özbekistan 2001-nji ýyldan soň çekilen elektrik liniýalarynyň üstü bilen Owganystana elektrik toguny eksport edýär. Şol bir wagtda öňünden çaklanylýaly, häzir Talaban hökümeti pul ýetmezçiligini başdan geçirýär we elektrik togunyň import töleglerini töläp bilmeýär. Aziýanyň Ötüş bankynyň maglumatyna görä, Owganystandaky elektrik energiýasynyň 73% daşarydan import edilýär. Muňa laýyklykda togun importynyň 57%-ni Özbekistan, 22%-ni Iran, 17%-ni Türkmenistan we 4%-ni Täjikistan emele getirýär. Owganystanyň elektrik importy üçin harçlanýan pullary barada durly sanlar bar. Emma görnüşinden ýurt bunyň üçin ýylda $300 million töweregi harçlaýar. Muňa laýyklykda Owganystana eksport edilýän elektrik togu üçin Türkmenistan $51 million, Özbekistan hem $171 million töweregi girdici alýardy. Bu ağırlykda Özbekistan özüniň günortasyndaky Surxon sebitinden Kabylyň demir azygyndaky Pule Humri şäherini çelini uzayan 500 kilovoltlyk elektrik liniýasynyň 260 kilometrlik bölüginiň gurulşyny alyp barýar. Munyň netijesinde Özbekistanyň Owganystana elektrik tok eksporty 70% çemesi ýokurlanır. Türkmenistandan elektrik energiýasy Owganystanyň demir azyk günwatar sebitlerini akýany bolsa, Özbekistanyň togy Kabyla niýetlenendir.
Goloyda The Wall Street Journal neşeri Owganistanyň döwlet energiýa kampaniýasynda energiýa importlaryna tüler ýaly $40 milyon töweregi pulunyň galandygyny ýazdy. Munyň netijesinde onuň Merkezi Aziýa goňşularynyň Owganistana elektrik üçinçiligini toktadyp biljekdigi hem aýdyldy. Berdimuhammedowyň Özbekistana eden saparynyň dowamında iki ýurduň resmiýleri Owganistana elektrik eksportyny toktatmak barada planlarynyň ýokdugyny aýtdylar. Türkmen we Özbek hökümetleri öz ýurtlarynyň çäklerinde dini berk çäklendirmekde ýakasyny tanatdylar. Emma gaz geçirici, elektrik liniýasy we demir ýol uğurlary arkaly gelip biljek ýerdejiler iki ýurduň hökümetini de bu ul proýektler durmuşa geçende gazanyljak bähwitleriň Talabanyň dini ekstremizmine göz yummagyna iteren bolmagy mümkin. Bu ýurtlaryň Talabany hallamaýan bolmagy mümkin. Olar Talaban sözüni aýtmaň deregine Owganistanyň hökümeti söz düzümine ulanmagy hem saýlap alýarlar. Emma Owgan toporuna çydamlylygyň görkezilmegi we onuň bilen gatnaşygyň gurulmagy hem Türkmenistan hem de Özbekistan üçin uly girdejileri aňladyp biler. Berdimuhammedow we Mirziýoýew muny açyk aýtmasalar da, munyň olaryň üns merkezinden düşmändigini çaklasa bolar. Gaderli dinleyijiler, makala gysgyldylan görnüşde efire berildi. Onuň dogly görnüşi bilen azathabar.com web saytymyzda tanyşyp bilersiňiz. Makalada öňe sürülen pikirleriň awtoryň özüne degişli bolup, olaryň Azatlyk radiosynyň resmi pozisiýasyny aňlatmaýandygyny ýene bir gezek belleýäris.